Salamat Atan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň şuňky sanyna. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň bilim başlangyçlaryny gollamaga taýýar. Türkmenistan bilen Gazagystan demir ýol arkaly ýük taşylyşyny artdyrar. Türkmenistan, Gazagystan, Russiýa, Iran dört tarapdan dowuşjak. Neymar Santos'a dolanyp barýar. Türkmenistanyň bilim ministrligine Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistana adadan daşary we dowluk tiyal elçisi hanym Elizabeth Root bilen dowuşuk geçirildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň resmi saýtynda berilýän habara görä, taraplar bilim ulgamyny Türkmen-Amerikan hyzmatdaşlygyny potulundurmak meseleleri boýunça pikir alşdylar. Iki ýurduň bilim edaralarynyň arasynda okuw maksatnamalaryny ösdürmek, ma'lumlaryň hünär derejesini ýokarlandyrmak we bilim hyzmatdaşlygyny giňeltmek ugrunda amala aşyrylýan tagallalary dowam etdirmek ähmiýeti barada nagtally. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň elçisi hanym Root bilim başlangyçlaryny gollamaga taýýardygyny we teze okuw usullaryny ornaşdyrmak, ingliz dilini okutmak usuliýetini ösdürmek hemde taliplerdir ma'lumlar üçin teze mümkinçilikler döretmek maksady bilen hyzmatdaşlygy hassa giňeltmek ähmiýetliligini bellädi. Taraplara bilim ulgamyny iki taraplaryna hyzmatdaşlygy berkitmek hemde hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek boýunça özara gyzyklanmalaryny tasdiqladylar. Bu bolsa adam maýasyny ösdürmäge we iki ýurduň arasyndaky akademik gatnaşyklary çuňlaşdyrmaga hyzmat etjekdigini tanly. Gazagystanyň Almaty şäherinde Türkmenistanyň Türkmen demir ýollary agentliginiň we Gazagystanyň demir ýollary agentliginiň wekilleriniň arasynda dowuşuk geçirildi. Bu barada Gazagystanyň degişli idarasynyň resmi saýtynda habar berilýär. Taraplar Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasynda demir ýol gatnamalarynyň netijeligini artdyrmaga we hyzmatdaşlygy ösdürmäge degişli meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. 2024-nji ýylda iki ýurduň arasyndaky ýük taşamalaryň möçberi 1,16 million tonna deň boldy. Gepleşekleriň barşyny Türkmenistan Gazagystanyň serhadyny ýerleşýän Boşak demir ýol stansiýasyndaky bilelikdäki halkara geçiş nokodynyň işini täzeden ýola goýmak babat alalaşyldy. Geçiş nokodynyň işiniň täzeden başlamagy demir ýol gatnawynyň tertibini epesli aňsatlaşdyrmak we ýükleri barlamak üçin sarp edilýän wagty azaltmak üçin niýetlenenler. Alynan çäreler ýurtlaryň arasynda ýük taşama mukdaryny ýokarlandyrmaga gönükdirlenir. Bu şertnama iki ýurduň ulug we logistika gatnaşyklaryny berkitmek islegini görkezýär. Hem sevdilerin söwda we ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmekde möhüm ädim bolup biler. Türkmenistanyň, Gazagystanyň, Russiýanyň we Iranyň demir ýol edaralarynyň wekilleri Gazagystanyň Almaty şäherinde dowuşdylar we taraplar demir gazyk güni orta uğru boýunça ýük taşalmagynyň möçberini artdyrmak babatda pikir alşdylar. Almaty şäherinde 4 ýurduň Türkmenistanyň Türkmen demir ýollary agentliginiň, Gazagystanyň Gazagystan temir ýoly agentliginiň, Russiýanyň Rus demir ýollary agentliginiň hemde Iran Islam Respublikasynyň degişli edarasynyň wekilleriniň 2 günlük dowuşugy geçirildi. Demir gazyk güni orta halkara ulug geçergetiniň özüne çekijiligini ýokarlandyrmak meselelerine aýratyn üns berildi. Dowuşukda Russiýanyň, Gazagystanyň, Türkmenistanyň we Iranyň Bender Abbas portuny gatnaw üçin amatly nyrk şertleri aralyp maslahatlaşyldy. Dowuşuň jemleri boýunça taraplary bu ugur boýunça ýük gatnawynyň möçberini artdyrmaga we özara hyzmatdaşlygy hassa berkitmäge taýýardyklaryny ma'lum etdiler. Dowuşuň ahyrynda gazanan şertnamalary barada tesbirnama gol çekildi. Brazil hüjümçy Neymar özü ýurdunyň Santos toparyna gaýdyp berdi. Ol özüniň Instagram jemgyçilik turuna Braziliýanyň Santos topary bilen şertnama baglaşandygyny habar berdi. Men Santos topary bilen şertnama baglaşdym diýip Neymar video ýazgysynda belläp geçdi. Soňky gezek Saudy Arabistanyň Al Hilal toparynyň düzümine çykyş eden Neymar topary bilen dowam eden şertnamasynyň taraplaryň razyçylygy bilen ýatyrdy. Saudy Arabistanyň Ozol Neymar Fransiýanyň pasaje toparyna çykyş etdi. Ol 2017-nji ýylda İspaniýanyň Barcelona toparynyň Fransuz toparyna 222 million euro geçdi we häzirki wagtda Neymar bir futbolçyny satnanmak üçin iň köp pul sarp edilen futbolçy bolmagyna galýa. Neymar Fransuz toparynyň düzüminde 5 gezek Fransiýanyň çempionu boldy. Brazil hüjümçy İspaniýanyň Barcelona toparyna meşhur Argentin ýyldyzy Lionel Messi bilen bilelikde oýnap köp sany üstünlikleriň eýesi boldy. İspan topary bilen ýurduň çempionu, Çempionlar Ligasynyň kubogyny gazandy. Braziliýanyň Santos topary Neymar'ın ilkinci topardır. Ol bu topar bilen Braziliýanyň kubogyny we Libertadores kubogyny gazanypdy. Santos topary bilen gün orta Amerikanyň iň naýwaşy kubogy bolan Libertadores kubogyny 3 gezek gazanan toparlaryň biridir. Neymar şol wagtda Braziliýanyň milli ýygyndysynyň hem iň köp gol geçiren futbolçusydyr. Ol milli ýygyndyda 128 dowuşukda oýnap 79 gol geçirdi. Brazil futbolçy 2009-njy ýylda 17 ýaşynda Santos toparyny özüniň futbol karýerasyna başlady. Bu
Toporda 225 duşukda 136 gol geçirdi we 2017-nji ýylda Topornyň Libertadores kubogyny gazanmagyna goşunt goşdy. Ine mehriban müştoklar, ata-watan seviyede saylanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyna size ýetirmek isleýän habarlaryňyz şulardan ibaret. Gepleşigimiziň ilki sanyna görüşýänçek, hoş sag bolun.